Salam, hormatly watandaşlar. Hey, bağışlarsınız men. Bir näçe wagt bärsiz bilen söhbetdeşlige çykyp bilemek. Onuň bir ýeke sebäbi bar. Şol arada Türkmen oglunyň Türkmen Moloq diýip ýeme çykaran video süjetini we sahypamda goýanym üçin arz edipdirler. YouTube'un mesela kanalyna ne şo taýda adamyň näme şahsiýetine ýetýärler ýa-ni bir millet paralyk edilýär diýen ýaly ýanky jagyby bilen arz bilen ýetipdirler. Şonuň üçin YouTube'a mene ýapyk goýdy. Indi men pikir edýän dün bir makalany goýdum köneki. Emme öz aktivist gelinimiziň eden çykyşy bar mundan bir 10 kunada. Şonu goýdum bol geçdi. Indi diýmen ýol açylan bolmaly. Şonuň üçin men şunu barlap görmek üçin şunu siz bilen nesip edenden söhbetdeşlige çykypdym. Watandaşlar ýurduň içinden başlaly sebäp bugunky gozgaljak mesele esasan şol ykdysady krizis bilen baglanşykly boljakda ýurduň içindäki we ýurduň daşyndaky ýagdaýlar bilen bagly boljak. Onu ýurduň içinden başlasak, işsizligiň ozal mewjudyatyny hemmäňiz bilýäňiz. Onuň üstesine de ine keselçilik, onuň üstesine de ýene dolaryň kursyny ütgäpdir. Adamlar ine nädip gün gözeran görjegini bilenak. Bir topar adam, gatkan adam özüm büdjet işgärler maňa ýazylşyny waýdylşyny görä bular şol ondan 3-4 ýyl ozal ýanky elit gajaýlar bar kreditine berilýän bany. Ol dolar ýemesi bilen alypdyrlar krediti bilen innem nädip özürşeklerini bilen aklar. Aylyk adamlaryň aylyklarynyň deň ýarysy şol krediti öçürmäge diýe. Galan deň ýarysyna da biz nädip ýaşamaly diýilen soru her kişiň her maşgalanyň öňüne öýür boýuna galypdyr da. Maňa da şu barada jaň edip ýa-da togur edip çykyş eden adamlar bar. Azal her şäherden hem bar. Ýurduň ahly künjeginiň gelipdir. Indi diýip biz ýere çöregimiz gaýgy boldy. Soňky sapar gazana et ataranyny ýadymyza şol tapdamyzdan hurşlyk edip ýaşaýar. Ondan bir ýagdaýda ýene de şol ýurduň içinden beçara oturan halka ýurduň daşyna işlemäge çykkan ýanky iş migrantlarymyz olur kömek edýär. Onu eger olaram bolmasa onu bilmedim de adamlar bagystan çykyp biljekmi ýa ýokmy? Ýagdaý gaty agyr bolşundan. Indi ýurduň içindäki ýagdaý şu bolansoň watandaşlar indi ýurduň daşyna häsär etse bärsem gün-günden kynlaşyp barýar da ykdysady ýagdaý. Bizimkileň köpüsi, bizimkileň diýen Türkmenistanyň köpüsi, ýene bilşimiz ýaly Türkiýede zähmet çekýär. Türkiýede de ene ykdysady krizis ýen başlany bir näçe ay bäri. Indi o taýda Türk lirasynyň bahasy ozal aýdylşýaly 6-7 ýanky $1 6-7 aralygyn lira aralygyna bolan bolsa indi ondan geçdi. Bilem adamlar üçin bähbetliler. Ne işläp beren adamlar jaý kireýi bar. Öz iýmit çykdyrjysy bar. Bulardan nädip söýşürüp soň aňryk watana uratmalydyna galarlara. Bilim gatyly problemi bolupdy. Şoň üçin watandaşlarymyz dürli ýollarymyz bilen şu emele gelen ýagdaýdan çykalygy gözleýärler. Olam dogry bir tarapdan ökmen gözlämeli. Ýygyňda galan adamlara eýeli geçjek bolsaň, şoň aladasan edýän bolsaň, hökmen çykalygyny gözlemeli bolýar-da. Şoňa mejbur biziň watandaşlarymyz. Indi Türkiýede oturup işläre ýagdaý ýok. Şonuň üçin biz başga döwletlere çykmaly, işlemeli, ýygymyzda galanlara kömek etmeli. Gatkan ýüz tutýarlar. Maňa da nädip watana dolanyp bolýar, nädip iş tapyp bolar. Ondan bundan bir 10 kun ozal ýalňyşmasam watandaşlar bir makala internetde bir sahypa lentamda çykdy, açyp seresem bir ýaş oglan ine plany gelipdir, Warşawa gelip düşüpdir, ine men baryp garşylaýan, ine şu wagtda ine men
iyi içki yeri bir taýdyna bile dalyan kasa şu taýdan menip nira gitsen bolýar. Binahil bir rehimdarlyk bollukka özüm ýaşaglanıp menim öz ýanymdan hayran alymda. Bular ýal inisiatiwa daşary ýurtda geňmerliýe sebäp oňa esas gerekdi. Ýanky soň ikinji çykyşy boldy. Bundan bir hepdedir. Onu gördüm. O taýda diýe ene diýe watandaşlar diýe Türkiýedäki işleýän watandaşlarymyz Polşa işe çykýar bolýar. Ene şu taýda diýe 2000-3000 dollar alýarlarym bar diýe da şol çağırış üçin, çağırış haty üçin. Men olar ýal zat ýok. Men şu taýda diýe Polşada diýe bir ýerde baýdaňa şanyny özüň surata düşüripdir. Gepleýän wagtym şu gözden elekçelige iki tarafa sere diýerdi. Beýle elpeşelpelik nirde barka. Soň aýdýa bize kän gerek geldi. 750 dollardan ýokary geçse men jogap berýän şondan ýokary hiç kimi tölemäň diýär. Wahay. O taýda ejer çekip ýatan halkymyz her dadetçek ýylyny galyn çağalaryny eklejekdi. Olan kulagyna şu şigidin aýdan edilýär bir asmanyň gelen bir hoş owaz ýalyk bolup eşdildi. Ýöne ol 750 dollar diýilýäni birinciden bizim halkymyza şol Türkiýe işe çykan adamlara el yeterlimi? Maňa aýdylyşyna göre 750 dollar gazanmak üçin 2 aýlap zähmet çekmeli. İman işman şo gazanan puluny onu diýmek şol ýanky ekranyny garanjaklap oturan ýigide tölemeli bolýar. Dogrusyny aýsam gaty gaharym geldi. Hey beýdibem bir şular ýaly bir kynçylyk döwründe öz halkyna kömek etmeň ýa bir şunu ýol görkezmeň deregine şu situasiýany şu ýagdaýy ullanyp şu garyp halkdan ýene-de şu soňkujasyna agdyndan kakyp almakçy bolup edilýän oýun şu başladatlar watandaşlar. Onu näme üçin aýdýan? Ene şol ýemeden soň şol ikisini men teredip netije geldim men hökmen Polşa gidip şu anygyna ýetenip men şu Polşada şu hem däleýär bir kun molly gelenmi. Gelip Polşaň paýtagty beýleki uly şäherlerine hemmesini diýenýär aýlanyp, o 3 şäherini aýlanyp, o uly şäherler bileýin göreýin ýagdaýlar nähil kädip. Esasan şol işçi migrantlaryň işleýän uly şäherlerinde. O hakykatdan Polşa işçi güýji gerek. O sebäp polyaklaryň özleri watandaşlar gidip ýanky Angliýada, Gollandiýada, ýanky Germaniýada garap Şweýçede nirde köprak pul tölenýän bolsa özleri gidip şo ýerde işleýär. Emma öz iş orunlaryny ýa öz meýdanlaryny ýa ekin ýemelerini başga döwletlerden iş hakyna işini tutup getirip şolary işledýär. İlkinji nowatda Polşa gelip işleýän kimler? Ukrainlylar. Gatykan Ukrainaly şu taýda Polşada işläp berin belki 1 milliondur, belki 5 milliondur men onu sanyny ýöredemek ýa Polşada da belli däl. Ýöne gatykan her adamda ýanky Ukrain ýanky sözleri Ukrainaň dili eşdilip durdy adamlardan. Ýa rus dilini, ýa ukrain diline gürleşýär. Onun üçin gatykan bar. Ýörete gidip aýlanyp bir topar ýanky iş berýän edareler. Ukrainadan adamlar getirip bärde iş bilen öpçün edýän ýörete firmalar bar. Ine şolar aýlan. O resmi firmalar. Ol maşenlikler däl, o takbarın, bu takbarın o priglaşaýan üçin plança tölendi. Ine gelen netijemi men size aýtyp berýän. Polşa işi güýji gerek. Elmedama da gerek. Ýöne olur adamlary ýanky arasy görnüşde işe kabul edýärler. Mesela men eşdişime göre men barp o taýda Türkiýede işleýän adam däl. Adamlar gara işdi saklap gara pul bilen tölenýär ýa-da resmi ýagdaýda ýok iş. Bärde sana resmi ýagdaýda iş berilýär. O resmi ýagdaýda senden salgydan tutup alyp galýarlar, galanyny özüň töleýän. Onun aňyrsy näme boljak, nähil boljak, ol öz işiň öz pulun. Ine şular ýa. Ýöne nädip bärik işe gelmeli.
Birinciden kimler gerek bäri? Esasan Polşada işe gelýän adamlar şu gara iş berjay edýärler, ya ýerine ýetirýärler. Bu guruluş bolup biler, bu öğrençilik bolup biler, bir de yan kayda servis diýär, servis diýmek şu jaýlar süpürmek mi ya aýdal kidarhanalarda sanitarka bolup işlemek. Ay gara işkana fabriklarda, zavodlarda o yankı paketiriwini ýymy tönümlerini pakete gaplamak mı, karton mu? Ay garazkan. Şolar gerek. Bärde injener talap eden aklar. Ýöne şonu bilmek üçin ya ha polyaklaň dilir bilmek gerek, polşan dilini, ya da hiç bolmana rus dilini bilmek zerurçylygy bar. Näme üçin? Garyşan bolany adamlar bilen görleşmeli, günnäki ýerine ýetirjek, o ýetirmeli işin onun sen alıp sonra berjay etmeli. Oň diline düşünmesen onu näde işlejek? Ene bir ýagdaý bir şert hökmany. Ene näme tölenýär olar? İkisinin ara tapawydy şolar ýaly. 13 yarım zloty dan ta 17 zloty aralygyny adamlary her sagatyna hak tölenýär. Enne şu sagatlar goşonda 8 sagatdan hesaplandy da bir aýyň dowamyna bir işger, gary işleýän işger $800 bilen $1200 aralygyny elini arasy pul alyp bilýär. Enne şul işleri berjay etmek üçin elbette bir bilgin bolmagy zerur. Bilmeýän bolsaň öwre diýerler ýerine. Ýöne iň esasy da şol adam gelenini hökmäni ýagdaýda ak görnüşde iş alınýar, resmi ýagdaýda. O köçeden tutup adamlar işleden akla beýle düşünje ýok bärde Polşada. Onu näme etmeli? Meselem, ol oglan aýdýar da gelseňiz bolýar ine $750 aýry geçme. O ýalan. O diňe halkyň elinden pul almak bolup durda Allah. Birinciden aýdylny meselem Türkiýeden adam ustak gelmeli bolsa, Türkiýede ýörete lisensiýasy, ruhsat haty, şu işi berjay etmäge haky we hukuky bar bolan döwlet registrasiýadan geçen uruma mesul bolup bilýär. Araçy bolup bilýär. İşler bilen iş berýäniň arasynda. Meselem Polşada iş berilýär, sizem işlejek, diýmekse şu lisensiýasy bar uruma ýüz tutup şu taýda resmi ýagdaýda ýemen arzany doldurýar anketany. Soň şol araçy, şol anketany, ene şu firma ura diýär şu taýdaky Polşadaky. Polşadaky firma anketan alya serediye sonra buların öz yemesi var. Addel kadri işe kabul edýärler. Ondan menajerleri var. Ondan brigadirleri var. Şular hemmeciginden bular sabisediwini edýärler. Gepleşik geçirmeli. Şu işe geljek. Sonra ýaly nämen başarýar? Näet işläp biljek? Nä hilýardaýdy? Näçe wagtlaryň geljek? Pasportyň düzügmi? Ya ýokmy? Şu zatlaryň hemmecigi nazara tutulandan soň şoňa şol adammy gelmäge Polşa tarap razylyk berenden soň ol adama mugutçu ýa-ni çagyr soradylýar. Ol o taýda çagyr hat üçin ol $500 diýe olaryň oho olar ýarzat ýok watandaşlar. Ýok, mugdura diýär. İş berici şu men çagyr şu mugdura diýär. Ine şol adam bize gerek, bizden şu işe şu kara şu ýere şu şähere şu ýere çagyr ýasy. Ine şol çagyr haty bilen geleňizde gelip şol haýsy şähere düşseňiz şu ýerde eýer firmanyň, şu garşylayan, işe kabul edýän firmanyň işgäri ýa-da wekili sizi ýörete maşyl garşylaya wazarlar. Soň maşyna minir ýa-da äkidiýe işlemeli ýeriňizdäki ýatakhana, obsujita. Yatak jaý bärde. Esasan 90-95 göterim mut. Ýeke bir zadyny tölemeli adamlar. Şol suw bilen ışıgyň puluny şolaryň boýuna düşýär. Ol nähil yatak jaýlar. Bir jaýda 3 adam, 4 adam bolup biler. O taýda aýratyn apartament ýok. Diýmek şol suw pulum, swet pulum hemmejigim şol ýa-ni muzur pulum şol 4 adamyň arasynda paýlaşylmaly, şol komnat boýunça.
Ya bütün opsit boyunca ahirsine bölüp berýärler. O zaman olan muğuttu yöne kredis vakti emele gelen için inni şu zatları pul aliyasip firmaların yol başçılarıydı. Men aylanın firmaları da vatandaşlar. Yol başçılarıyla görülüştüm. Onun berdi o zaman men bilen 10 yıl menden uzun işleşip beren adamlar şu takker o da Şveç'te işleşip berli gel berdi öz başına firma açıp sol Ukrayna'dan adamları getirip işlediler. Kimsinde 2000 adam işlep, kimsinde 3000, kimsinde 500, kimsinde ondan imkan garat firmalar bar. İlkinci navbatda men şolar aylanım, näme kömek edip biljekler. Ya hil ba iş var şutaydı. Şu doğru mu edilýän zatana internette çıkıp şolar ýaly hemen konkurs eglan edip ber. Yok. Bar tölenmeli pul, şol bärik gelende bira $35, soň ýene de $15, garat $50 düzelýär şu taýda. Polşada ahiret çykyşyň. Olam o şol üstüne şol $15 diýenim sana karta berýärler. Şol kart boýunça 4 sifirli kart sen şu taýda ýaşaýan, şol kart bilen sen pul çykaryp bilýän, şol kart bilen sen garat şu taýda resmi işe geldiňde resmi kart bolýar. Onda aňyrsynda näme bar? Eger adam iş yerine özüni gatyga görkezse, işe okyplygyny bildirse, iş berýän bilen aralary düşünşmeklik iş öňüne goýulan meseleleri goýçadýan bolsa, onu emesen iş möhletini uzal diýerler. 1 ýylmy, 2 ýylmy, 5 ýylmy näçe işlejek bolsaň uzal diýerler we ýene de şu işe alan firma senin şu taýda legallaşmagyň üçin, resmi ýagdaýda galmagyň, ýaşamagyň üçin hem de sen ýaşaýyş ortady diýilýär da Polşada wagtlaryň bar ýa müdürlük bar da. Şolaň ikisine de kömek edýär. Gerek bolsa sen soňra diliň zadyny öwrenenden soň bärde emi bar da bilen kurslar var. Şondan soňra sen käriňe bular kär berýän ýemelere de kurslara da öz firmaň adyndan ugradyp bilýärler. O taýda adam hiç ýyl çykdyjy gerek gel. Ýöne näme şert bar bärde gelmek üçin? İlkinji nowatda adamyň jany sag bolmaly. Keselli adam, maýyp adamlar, ýaşy ötüşen adamlar, öz ruhwaty çatmaýan adamlar watandaşlar bärde bir döwletde işi ýok. Sebäp resmi ýagdaýda şu döwletiň garajdany däl diýmek bardy geldi keselläýseň ýa sen gowlasaň öz puluňyzyň hasabyny özüňiz bejertmeli bolýar. Meselem men ýaşap oturan döwletimde şu maňa $50,000 operasiýa etmelen bolsa men bar töleýänim $25. Galan ana döwlet töleýär, hökümet töleýär, öňkü işlek gaýdan ýerimdäki profsoýuzyň ýygynan puly şolar gidýär. Men öz salgydymy töledim ol döwlete inni. Nähil edip bejermelen bolsa menne şu ýanky $25. Aýsy balnysy bejermelen bolsa, aýsy kesel bejermelen bolsa. Hawa. Ene galan zady ana döwlet edi. Emma siz gelseňiz bärik Polşa işlemäge. Onu şular ýaly ýagdaý boljak. Saglygyňyza seredin. Saglygyňyz bar adam aýdym. Ýöne iş berilýärmiş diýip bir bazary ýuşan adamlar ýaly etmäň watandaşlar gatyýan şartsan. Ol bir Indi maşenlikler var da indi. Sol oğlun maşenlik diýip aýdýan. Ýok bolmasa indi şu gepleşik gidenden soň geçenden soň ýüzleşdim men bilen han ekrana çykyp şu jaga aýdýan sözler maňa gaýtalap berdin şol. Men ýazdym oň saýtyny. Ýöne maňa jogap ýok. Şol saýtdan bir denan maşala ýazypdyr, siz näme kömek edip biljekdik. Indi şondan soň men bärik indi Polşa geldim. €100 beýleki işlem bilen indi şundan men hökmen söredin bileýin watandaşlamy alınmasyn. Ine bar zatlar şuň ýaly. Indi bir maşenlikler bar, geçecek ýeri ýok. Ondan men şu firmalardan soradım da, bular näde beýdip halkalap bilýärdi? O kyn zat däl. İnternete açsan Polşada iş berilýär dip ýanky abibleni oýan firmalar kän. Olar şu firmalar adyny ullanyp özleri çağırış etdirmekçi bolýarlar da şu firmaň adyny. Ol düýbünden näde dogry? Olar çağırış emesen alýarlar. Adamlar aňyrdan süýrenip gelýär, emma bu firmalar tananýar ol adamlar. Ya ola bilen sabysedni geçiren ak gepleşik eden ak olan kärni öwrenen ak nämedigini bilen ak.
Yezaytuda niznaykuda diye de ortalar nira varmalığının bilen aklı. Kim bilen işleşmeliğinin bilen aklı. Aylık güllüğü näme ona maydan aklar. Diňe şol çağır satı berýärmişler. Olam $750. Vatandaşlar oğurluğun cenayetin ulusy onu vatanın içinde näçe ýagdaý agyrym bolsa bu zatlary boyun bolmaň ol nerden aljakdy ol $750 ya $2000 $3000 da çykarypdyrlar diye. Ay bular ýal zat ýok. Vatandaşlar sen şu taýda 3 ay işläňde $3000 alyp boljak. Şol öňünden töläpden näme daş gemirjekmi bärik Polşaga. Bir adys bir aklynda aýlanyň men janym ýanyp şu bolýan zatlar. Bar eýýam gelen türkmenler bar. İşläp bererler we pul töläp. Şolar ýaly. İki yaka barıptırlar, näçeklerim bilen ýygyna da näde gaýtjagyn bilen ellerine de zat ýok. Hani olara kim kömek etmedi? Şonuň üçin diýjek bolýan zadım, maşenlikler bar bolarum, nädip men öňüni almaly. Men oturdum, pikirlerini seretdim. Inştaýda ýüzlenesim gelýär da aýdyň bilen kemine. Enese guruju hökümet şolaň baş tutany. Ştaýda mümkinçilik bar. Eger siz Polşada başlam Türkiýede bir lisenziýeli firmany açyp bilseňiz, şu taýdan ondan muny guramaçylykly iş güýjüni Polşa uğradyr ýaly şert döredip bilseňiz adamlary, onu siz resmi ýagdaýda şu işleri edip bilersiňiz. Onda men size şu firmalaryň adreslerini uğradyn. Özüňiz gürleşin, aran sadlan, bular yıllar boyu işläp beren adam, men olar tanıyan, en şu neçeli olan elinden alawym çykanak ya haramlygy men gören adamda görmenim diýip ananya. Ýöne halka kömek etmeli ýeri geldi. Sebäp men öz garajanyma dogrusyny aýsam watandaşlar, şu gelip o ýurtdan bu ýurda göçüp o taýda gazanç bar, bu taýda beýle bar diýip ondan oňa göçüp berenden watanymyzyň problemasyny hemmämiz bir günde çözsek onu hiç zat boljak geregem däl bize şu döwletler. Ýöne siz şoňa düşünmäňizseňiz, iki oduň arasyna galansaňyz, bilen mezur zatlar size aýtma. Men öz garajanyma hiç adam etme goý, gözlerini ýanlak bilen süpürsin sesini çykarman oturan adamlar diýip menem elim gowşup otursam bolaýmalýar, ýöne men onu etçiledim däl. Şoň üçin ýöne öz halkymyzyň içinden çykyp otur şu maşenlikler, alawçylar. Nädip on elinden $750 gazanyp gaňryp alýar. Onsaň bol resmi firma däl. Lisensiýasy ýok on. Lisensiýaň bolanyna düşün, men pikir edýän şol lisensiýaly firmanyň kän bolsa çykdyjy $150 dan agryk geçmeli däl. Gazansyrlar, olam firmadyr, olam haky bar gazanmagy. Her bir zähmetiň hak tölew haky bolmaly. Ýöne hiç zat ýok ýerden, takyr ýerden adamlardan pul alyp, onunla da şunça puly. Bulan insaby nerede? Hayran alim dogrusyny aýtsa. Ennem her şuun şu zatlaryň hemmesini anygyna ýetemseň, size şunu aýdyp berýär. Watandaşlar Polşa gelip işlemeň şerti ýagdaýy şeýle. Başga näme soraglaryňyz bar bolsa, düşünmeýän zadyňyz bar bolsa, ýazyn şu taýda men ýetişdigimden size jogap berem. Ondan harmada Şüwetse dostların yerine Polşada diýip aýdýan bolaýmasyn ýalan nimesinlerde men öýlen şähere çykyp o oglan o Polşa baýda ňaşany sowrada düşünmeden men hem düşüp beren aýdy şäherde aýdy baýda ňaşan düşmeli bolsa ýöne beýdip halkarlamaly däl bolan. Ýeme guruju hökümet sizden haýyş oturun oýlanyň pikirleniň bardyr ýaşlaryň içinde işlejek şu işleri amal etjek. Siz bir näse bir wagtda berja edýän. Birinciden beýlekliň edişýär halkdan pul dilap oturmak gerek gel. Biz o netjek bolýar. Onu ştat çykdyjy gerek, şoňa kömek gerek diýip. Ýok. Ene şu işi ýola goýun. Şondan geljek girdejini hem öz işinize ulanırsanız hem kesel yatan operasiýa kakıgırlar bütün halk pul kömegini şular ýalyk emet girdejiden tölersiňiz. Hem de halkyňyza ullakan kömek etdiňiz bar.
Yani hökümet ştaýda başlasa ýaşy ödýüşin. O ýurda bar elektron döwlet guruljagyny düşünüp ýöne ştaýda şu bir mümkin gadar halkymyz ağırlattırmaly däl biz meselelere bolly inni ýetdi bir hetden aşda bular. O haramzadan ol haram bolan yegerler Dubayda 16 kwartir alyp böyle. Bizim halkymyz bolsa işde otur hana. Ne içinde gün gözöranıp bile inni daşyn akyňam ýagdaý agralşdy. Türkiye'de de gidip duras iktisadi problema ya kriz. Soňra näme ýazgyny näme bularda siyasi kriz hem döremek mümkin. Indi biz iki arada iki oduň arasynda galan 2 milyon oğlu öz watandaşlarymyz var. Şoň meselesini çözmek üçin gaýrat edin. Ýaşlar hökümet mennäsede ştaýdan halkyň onu haýyş edýän ýurt tutýan. O taýda hiç bir aýyplat ýok, ýa bir jenaýat işi ýok. Resmi ýagdaýda gurulman açyňda halky kömek edip başlan. O halkyň şolatlara dogry düşünmek gerek diýip hesap edýän eger ýurda hemmäm bir günde bir dogan ýaly bolup gaýtmagy gaýratyny çatmaýan bolsa, ýöne içinde galan doganlaryň aslymydam ağzyndan ölmeli diýilen ýagdaý ýol bermejek bolsa, onu ene terediň ortasynda ene şu Polşa galýa şu günkuny operasiýony ýagdaýyny pasportyňyzam ödüdügli bolsa, ene şu zatlar ýola goýup bolar watandaşlar. Ene başga näme ýazjak bolsaňyz şu mesele boýunça aýdyň, men o kommentlerde jogap beren. Onu näme şuwurlukça hem mäňde sağ oturuň diýesim gelýär. Näsip bolsa ne? Beş on minutlyk şäherde de surat arar, şolaňyň baýdagynyň aşagyny görüň seredin. Ýene mergedek şonlar näçe ortada näme siz bilen efire çykmalygyň üçin Etn Story'nin sebep bolmayan günämde YouTube yaptı kanalymy. Ne şol ýaly ýapdy. Bu arany sağ oturuň sağlykda bolşalyň.